Dördünji jelese Mulhitliň Doktor Sahan kitabynyň hakynda ýazylan jawabyýa. Bu aýdyljak gürrüň. Alhamdulillahi Rabbil alemin. Wassalatu wassalamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Şol awwalky mebhesiň yzy dördünji jelesämiz şahsy mowhum biname Doktor Saha Gelipdir talyban bir däne kitap ýazypdyr müň sefhe medende öz ýanyndan özi Kurany nagd edipdir hamana. Getiripdir Kuranyň hakynda Kurana birsi şubuhatlary öz nezerinden ward edipdir. We ne gadar ady musulman da şon şu gün fezai mejaziden belli şeylerini alyp okyp gezip. We şu mowzulara jogap bermeklik beter bir muhim mesele. Şu jawan oglanlaryň biri bilen men öten ýyl biri bilen oturyşdym şoň. Kümmetde. Belki ýatgudyň ahyrynda, beýlelinde ýöne. Aşaklaýyn, iňki ahyrynda dost oglanyň şu zada öýi bar. Şu zada jawan oglan, türkmen, musulman zada şu kitaby okyp, şonda bir talyban 20 dände gürrüň soraşdy şu zada. Bu küllen ýani dinden öwrülipdir gynansak. Allah Taala towfyk berip men şu zada hemmesine jogap berdim. Fakat bir çym ugrady biraz öz aýtýan jürem başarmadym. Şu mowzulara jogap bermeklik beter ýani muhim mesele. Şübheleri ki warit bolýar. Çe ady musulmanyň tarapyndan bemän bir bedgatlary ki binamys sünnet ara gelipdir. Oça gaýry musulmanlaryň tarapyndan ki küllen olar yslamy dine ters. Baraýly şu bähsimiziň yzyna. Şu Hudaýyň bendesi 549-njy sefesinde bir bähsi orta oklapdyr, gürrüň şol öňki bähsiň yzy kyýamatyň hakynda. Şu form ýazypdyr ki, öz modde iştady. Eger hedef ez gyýamet icraýy edalet est, ho kyýamatda hop edalet bergarar bolmaly. Şu dünýede nagadar gawy adamlar bar, hakyky gawulygyna ýetip bilenak, nagadar zulum bolýar, zulumyň astynda ölýän adamlar bar. Nagadar mazlum adamlar bar, ýaňky ýalak hakyny ýetilmän galýar. Nagadar zalym adamlar bar, ki şu dünýede rahat ýaşap ýärler. Muşahhas ki o dünýe edalatyň jaýy. Şu dünýede Allah tebarek we taala nagadar ha wagtynda kakmalar bilen bendelerini tembih etýär, düşündirmeden çirim. Emma o dünýe hakykat Hudaý Taalanyň tutum ýeri. We bu-da şuny aýdypdy ki, ştada hop kyýamatdan maksat näme icraýy edalat. We edalat nämäni tagaza etdirjek bolýar? Edalat şuny tagaza etdirjek bolýar diýýär ki, ynsanlar her bir nejatdan, her bir dinden, her bir aýyndan, her bir mezhepden, her bir tefekkur we her bir idede bolsa-da, şolaň etýän amallaryna görä gawy işlerine padaş we teleki işlerine näme şolaň seza we jeza berilmeli diýip aýtýar. Ýagny her kim etýän işiniň gybalynda baýat padaş almaly. We şu bir esli ke we in esl beraý ma insan ha bedihist. Wanda lazymy edalet meýdany diýipdir. Ýagny bir edalatyň esli esasysy näme? Her kimiň her bir tirede bolsun, her bir tohumda bolsun, her bir dinde bolsun, her bir aýynda bolsun. Baýat ki şoň eden etmişine görä, şoň gawy eden işlerine hetmi näme etmek gerek? Şoňa padaş bermeli. Halinki emma Kuran in asla kabul nedaret diýipdir. Kuran şu asla kabul etmeýär diýipdir. O näme diýip? Şoň Kuran aýtýar, Inned-dine indallahil islam. Islam makbul din, Allah Taalanyň ýanynda fakat din islam diýip aýtýar Allah Taala Kuranda. O soňram 100 ýaňky 85-nji aýatda, ýöne 85-nji aýatda. Sure Al Imranda gelýär: "Ve men yebtagi gaýral islami dina" Her kimse islam dininden başga bir dini kabul etse, fele yuqbale min. Hergiz kabul ediljekkä. Ne tenha diýanet kabul ediljekkä, hiç bir amal kabul ediljekkä. Otam şo taýdan şu taýda mezlum namaý edip aýdypdyr, benaberin bedune imany be islam her gaýry musulmany Hatda ba derýa ýez emeli nik bir derýany dolduryp-da sogap bilen barsa, Hudaý Tagalaň ýanyna, çünki yslamy kabul etmäpdir, şoň jaýy jähennem diýip aýdypdyr. In hukmy Kuran, hop, nagly kufr da, men şoň akyny aýtýan-da. In hukmy Kuran zulmy mahzes diýipdir. Ki gelipdir, hatmin sen musulman bolmaly. Ýahudi bolsaň, o dünýede padaş ýok, mesihi bolsaň padaş ýok, arýaýy bolsaň padaş ýok. Butperest bolsaň padaş ýok. Hetmin yslamy kabul etmeli. O başdaky dinlerde bolup-da ýagşylyk etseň, o ýagşylyklaryň hiç birisi kabul däl. Şuňa näme diýipdir bilýäňmi? Şuňa şi zulum diýipdir. Ondan soň-da mezumlamaýy edipdir. Aýdypdyr, şahsy misal Edison diýipdir. Baryp goýjapdyr şoň aşagynda tüýs. We nagadyr ihtiraatlar, iktişafatlar, nagadyr hytmetaý ynsany kafirleň üstünden, hatda sen şu günki günde pezeşki taýdan edilip dur külli ynsanyýete. Şol adamlar bahymy tamamy hubiler iki şu dünýede edip durlar. Çünki yslamy kabul etmäpdir. Ertir gün şular jähenneme ýanmaly. Ýöne bir adam musulman, musulman at bilen namazyna din diýanyna gaýym bolup, weleýinki ynsanyýetlere başga kişiler idafa hyzmat edip bilmese, şu jenneti bolmaly, in hukmy Kuran zulmy mahzes diýip dur ştaryş. Niştada şu gürrüň açyklamaklyk gerek. Tada görende o şuňa aýtýan kelle dogry gelýän gürrüň. Halinki şuňa aýtýan gürrüňi sed desed ýalňyş gürrüň. Beter bir galat iştiba gürrüň. Iki däne gürrüň bar ştada şi halty mebhes edipdir. Bir bak gawanine dunýaýy, ijtimaýy, insany ki şu dünýede adamlar ýaşap gezip ýörler. We din yslam gelipdir, şu hak hukuky ynsanyýeti şu dünýede hemme ynsanlara barabar barabar raýat edipdir ýani. Ýani suraty Newede yslam bu unwany din gelip adamlara siz hetmi musulman bolmaly diýmekdir. La ikraha fid din diýipdir. Musulmanlar wagty ki Arap musulmanlar we gapdalyndan Selman Farsi-de bar, Belal Habeşi-de bar, Suheýb Rumi-de bar. Ha, şoň hemmesi birigip gelipdi bara hemşi keşwerhaý kofruň üstüne gelip hemle etmäne durýarlar. Ki awalky biziň bähsimizde geçdi ki bi. Ki jihat-haý islami ki bolupdyr, adamlary zorlap musulman etmek üçin bolan zady ýok, hiç haýsy. Hiç bir adamy şu wagta çenli zorlap musulman edilmäpdir musulmançylykda. Eger dogry musulmançylyk ýörýän bolsa. Belki şu jahatlar iki bolupdyr, gatly-garatlar iki bolupdyr, köşte-köştarlar iki benamy yslam, dunýaýy yslamda Resulullahyň wagtyndan bärik bolupdyr. Şular fakat birçe zatdan üçin jihad edipdirler. Adamlary zorlap musulman üçin eden zatlary ýok. Belki gelipdirler, şu birçe keşwerleri bolupdyr şu zamanda, eý şu zamanda bolşy ýalak. Men hemişe Fransa mysal urýan. Başary demokrasi, adamlar azat diýip, Halyňki musulmanlary hijaby raýat etjek bolanlaryna, perde-u, jelbab-u, aňry-bärden yslamydan raýat etjek bolanlaryna goýanakla, şu tada ummat yslamyň mujahidleriniň wezipesi Fransaň gybalynda we şoňa meňzeş haýsy bir keşberiki şu bir ynsanlara bar zor edip, istibdad edip, istimar edip, azat goýmaýar şolary şu tada ummat yslamyň mujahidleri gelip uruşmaly. Kim bilen? Şo döwleti Fransa bilen uruşmaly. Döwleti Fransaň hökümetini döwmeli. Oňa Fransa feth boldumy? Hawa. Rum feth bolupdyr şo zamanda, Şam feth bolupdyr şo zamanda, Iran feth bolupdyr şo zamanda, Hindustan feth bolupdyr şo zamanda musulmanlaryň ellerine. Otam gelip perçem yslam dikdiremi? Hawa, dikdirer. Tamam boldy. Hökümete Rum döwüldi, hökümete Şam döwüldi, hökümete Iran döwüldi şo zamanda. Ondan soň näme? Adamlar la ikraha fid din indi. Indi dinde mejburçylyk ýok. Her kim her näme boljak bolsa şo bolsun. Ýahudi boljak, ýahudi bolsun. Mesihi boljak, mesihi bolsun. Haýsy bir zat boljak bolsa barahym bolamaly. Otam şu taýdan görde, şuň gelip şada halty mebhes edipdir da ki şu zulmy keşir edip du inne dine indallahil islam hatmi musulman bolmaly benisbeti şu dünýä Allah tebarek we taala edalaty musulman kafirin hakyna barabar barabar raýat edipdir. Hiç kime zulm etmäpdir ýani islam. Nä suratynda ki sen şu wagt hesap etseň, Beýtul Mukaddesde şu wagt Beýtul Mukaddesi musulmanlar şo zamanda feth edip alanda, şoň gapdalyndan kilise salypdyrlar. Şonuň öz ijazasy bilen Hazreti Omar ibn Hattab radyýallahu anh dessuryna görä şu zamana çenli, häzir güne çenli şu mesjit bilen kilise des-deň ikisi bileje dur diýýär şu zat. Keşe yslamyň edalaty we yslamyň gawlygy şu dünýäň umurynda hiç bir ýani başga adamlara zulum şyň eden zady ýok. We hatda o-da şform bolupdyr. Kafirler ki kafir ýaşap ýa musulmanlar başartman gezip ýaly başga memleket zamana musulmanlar feth etmäpdir. Ola ki jüdägeni ýaşap gezip ýaly özleri. Haýsy bir ýeri musulmanlar feth edip alandan soňra şo tada şol şol memleketiň kafirlerine azady derdin goýarlar hemme kişi azat. Otam şada Musulmanlar şol kafirlerden hesap et, bir milliondan bir 110 müň tümen ýaljak bir zat alýarlar. Bir milliondan bir 10 müň tümen ýaljak jezýe bir zat alýarlar. Aga diýerler siziň hefazatyňyz biziň boýnumyza. Siziň hefazatyňyz biziň boýnumyzda. Onuň siz şu suratda rahatça keşwer İslamyda siz ýaşap bilýärsiňiz. Eger ehýanan gelse bir musulman, şu kafirler indi musulman bile ýaşap gelip bilýärler. Ýöne hökümet İslamy eger bir musulman gelip bir kafiri öldürse, dikkat edişiňe öde, eger bir musulman İslam şu kadar hakyna aýt etdi şu dünýede. Eger bir musulman gelip bir kafiri keşwer İslamyda öldürse, şu kafir, şu musulmany şu kafirin gabalyna öldürilýär. Şäherde barak yslam edalaty raýat edipdir ýani. Hem çynanyki hadisde gelýär. Enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem katala muslimen bi muahidin. Peygamber Hudaý aleyhisselam şu zimmi musulmanlaryň arasynda musulmanlar söz beripdir da biraz alyp agasynyň hefazatyny biziň boýumyza şolaň birden bir musulmanyň biri şol zimmi Tähte nezarete musulmanlar ýaşap ýören musulman kafirlaryň birini gurup öldüripdir. Pygamber Hudaý aleyhisselam da şo musulmany şo kafir öldürenligi derekli näme öldüripdir diýip. We aýdypdyr Pygamber sallam ene awla men wefa bi zimmeti diýipdir. Şular biziň boýun aldyk biz şulary. Men hemme kişiden laýygrak ki öz sözüme duraýyn diýip, yslam şygadar şu ýani kanuna edalaty şu dünýäň umurynda bar musulman dogan şu suratynda şu raýat edipdir. Oňa bu näme etýär we şu tada şu gelip yslam etmeýin kabul etmeli diýip Ol kyýamatda boljak gürrüňi öwe çekip, yslamyň şu dünýede edalaty ýöritýänligini aýtmajak, nä atlar geçipdir, halinki köpden köp musulman kafir bagyşla, köpden köp kafir musulman bolupdyr, şu yslamyň şu dünýede edalatyny görüp musulman bolupdyrlar. Men sada bir närsani bar, ahim sada mysal berip bereýin. Hazreti Ali radiyallahu anhu sada bir ajib bir makula aýtýar. Şu jizýe berýärler dany, bir azajyk pul berýärler, kafirler musulmanlaryň memleketinde, eý şo zaman pasport ýalak-da, rahat ýaşap gezip ýörler. Öz dinleri bilen, öz aýyllary bilen, eger eh ýanyna birini urasala, ýenjasala, eýnen şo musulmany edalet islamy bilen urýarlar, ýençýärler, horlaýarlar, bir kafir ezýet beripdir diýip. Eger eh ýanyna şo musulman kafir öldürse, şo musulmany kafir direkli öldürýärler. Hazreti radiyallahu anh aýtýar, Innema badalu al-jizyete Şolar bir entejik bize jezye diýip berdiler. Näme diýip? Litekuna dimahum ki dimaina. Şolaň ganlary biziň ganlarymyz ýalak erzişi bar. We amwaluhum ki amwalina. Şolaň mallary biziň mallarymyz erzişi bar. Ýagny kafir bolup musulmanyň keşberinde ýaşap gezipýär. Barabar barabar musulman bilen bar, barabar ýaşap gezipýär. Hiç bir oňa küçükden zulm işleri edilmäpdir. We Pygamber Huda aleýhissalamyň sen gazawatyny, edalatyny gözde nagadar göňde, Kubiden Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem we inne dir'ahu merhunetun an rejulin ýahudiýin Pygamber sallam diýşi ahyr haýatyndaky şu dünýeden gidende Pygamber sallam seferi bir däne ýahudiň ýanyna bir näçe çanak arfadan çürim şol iýip içermeler odan arfa çöregi ýerlemişdi bir näçe çanak arfadan çürim Pygamber Huda aleýhissalamyň Seferi bir ýehudyň ýanyna gerewmiş çykdy. Hany ki Pygamber Hudaýdan kören Jeziretul Arabyň, Mekke Medinäň be zabany adyýa amyýana padyşasy. He? Şo jüre pygamber bola bola şygadar edalaty şola raýat edipdirler. Ki şol ýehudydan nama pygamber hemin tory men pygamber Jeziretul Arapda meňki Mekke Medinäň kiminden patyşasy diýen ýaly ber maňa diýmäpdir. Seferini goýupdyr. O dünýeden gidende şoň seferi şoň ýanyna nämişdik bolýar? Gerewmişdik diýýär. Ýa bir ajib bir wakyýa gelýär. Kazy Şureýh rahmetullahi aleyh Hazreti Ali'nin gazysy. Hazreti Ali radıyallahu anhu şoňa bir däne siper ýetipdir Jengi Haýbardan. Ondan şu Jengi Haýbardan galyban öwrüp gelýärkä şu gaçyk galýar bir ýer. Soran bir wagtdan wagt Hazreti Ali radıyallahu anhu şol öz siperini bir däne Ýehudyň eline goýdy. Fakale der'i diýdi. Bular meňki diýdi. Om ola diýdi, ýok, seňki däl diýdi. Bular meňki diýdi. Men özüm de da diýdi. Ýok, şu meňki ýok, seňki ýok, beýle bolmaýar. Ýaňky ýehudi näme diýdi? Beýni we beýnek, men bilen seň arasynda diýdi. Kazy muslimin gyzawat etme bolýar diýdi. Ýör gideli kazyň ýanyna diýdi. Halyfa Hazreti Ali radiyallahu anhu. Kazy tikipdir, Hazreti Ali tikipdir, kazy Şoreýhi. Şondan ýaňky kafir ýehudi Hazreti Ali bilen bileje gelýärler kazy Şoreýhiň ýanyna. Kazy Şoreýh muň ehtiramyna galýar, zat etýär, hawa, näme, ýa amirul mu'minin näme boldy? Onda şu meň siperim algyşy diýýär. Om ýa amirul mu'minin diýýär, aýtýanyň-a dogrudyr, sen alyjak adam däl. Beýinetun diýýär, delil näme diýýär muňa. Sen diýýär, hop näme deliliň bar seňkiligine diýýär. Şaýadyň barmy? Şaýadym bar. Kim şaýat? Gambar diýen gulamy bar, şo şaýat. Hasan diýen ogly-da bar, o-da şaýat. Ony ýa Amirul Mu'minin diýdi. Gambaryň-a kabul diýdi. Hem ogluň, ogul ataň gybalyna şaýatçylyk berip bilmeýärdi. Hem ogluň munyň bolmaýar diýdi. Kän gürrüň etýärler hem şu zada. Ahyrda Gazy Muslimin. Hezreti Aliň aleýhine Hezreti Aliňki däl şi, şi ýehudyňky bolýar diýip bar ahym şeýle gazabat edip höküm beripdir. Oň şondan turup gaýtýarlar. Ýaňky ýehudy şi edalaty görüp, bir näjre bolýar diýýär. Ki ajib bir zat, Emir el-Mu'minin meşa ma'i ila kadihi. Emir el-Mu'minin, halife-i muslimin men bilen öz kazysynyň ýanyna barýar. Fekada aleýhi. O da muň aleýhine Gyzabat edýär. Feradiye bihi, o da şoňa razy bolup turup gaýtýar. Şo tada duran ýerinde eşeden la ilaha illallah diýdi. Kesediň diniň hak diýipdir şonda. O diýdi, sefer de seňki diýdi. Şo Haýberde gelýärkäň şi gaçyp galdy diýen gürrüň aýtdy. O Hazreti Ali diýdi, bir özüňki bolsun diýdi. Sefer seňki bolsun, we hadal fars. Bu at da seňki bolsun diýdi. We Beýtul Maldan şo tada şoňa bir zat diri baglady diýdi. We şu Hezreti Eli razyýallahu anh ahlagyny görüp musulman bolup, Jeňgi Seffeýinde Hezreti Eli razyýallahu anh rekabyna bilelikde diýýär, şehit boldy diýýär. Biz göze ýani şuny düşündirjek bolýan ki şu Hudaýyň bendesi Benami Doktor Saha gelipdir, edaleti Kuranyny ki kyýamatyň gürrüň jüdägäne gürrüň, dünýäň gürrüň jüdägäne gürrüň. Dünýede yslamyň edalatyny Şu pyrym bir başaky adamlar ýani bagan şu bir ahlagy zady görüp musulman bolupdyrlar şola. Şu pyrym bir edalaty görüp musulman bolupdyr şola. Olaň hiç gaýsyndan agzamanjak gelip o kyýamatyň gürrüňini agzapdy şu öz jaýynda bir ulakam bir hyýanat eken şu hudaý meni edipdirda. Sen bagan aýtjak da bolsaň agyz diýmeli musulmanlar şu dünýä hakynda çyndan gazawaty adylanalar bar. Emma kyýamatyň hakynda hop şular şuny hetmi musulman bolmaly ta jennete girmeli diýip aýtmalam bolsa şeýdip aýtmalylar şu bilýäňmi. Emma ony beýdip aýtman näme etdi? Üstünden şuň gynansak-da bar ahym, atlap geçipdir bilýäňmi? Hop bu bir gürrüň. Ki umury dünýewide hatdyl imkan musulman bilen kafirleriň arasynda barabar-barabar gawanin islami näme etýär? Hukumat etýär. We gazawat edilýär we şony ýöredilýär. Emma ahyratyň hakynda näme diýip amal bidun islam kabul däl. Näme diýip kabul däl? Näme diýip, ýehudiler, mesihiler nagadar dünýäň ýüzünde bimarsdan bejerýänler bar, hapka bejerýänler bar, oňa salmendanyň marahym häkimler bejerýänler bar, nagadar ýagşylyk etýänler bar. Näme diýip, bidun islam kabul däl. Inşallah muň hakynda Allah tawfiq eder ertir görüşeris.